Türkmenistanyň häkimetler yerli çeşmäniň sözleri bilen aýdylsa, ýene öz galdyrmadyktyrmygyny bildirýär. Raýatlaryň iş yerleri bilen söwgeş dowam etdirip, awtohyzmat kärhanalaryny ýapdyrýar. Raýatlaryň hususy awtohyzmat kärhanalaryny ýapdyrmak geçen ýylyň aprelinde döwlet dostlarynyň bu urdaky gödegçiligi berkitmek talabyndan soň başlanyp we aralykda biraz böwşeňleşen ýaly etdi. Emma bu çäre ýurtdaky manat mali meseleler bilen baglykda ýene-de gün tertibine geldi. Daha soňraky tehnik hyzmat ustahanalary, maşin ýuglayan ýerler, awtomobil şaýlaryny satýan dükanlar wagtlaýyn barlyk geçirmek üçin ýapdyrylýar diýip daha soňraky çeşme habar berýär. Bu çäräniň salgyt tölegleriniň dol tölenmezligi ýa salgytdan gaçalak etmek bilen düşünülýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurulşan resminiň sözlerine görä, awtomobillere hyzmat edilýän pudokdan döwlete tölenmeli salgyt dol möçörüne tölenmändir. Şu sebäpden tutuş vilayetde uçdan tutma barlyk derňe bu işlerine başlamak barada ýokardan dillen görkezme berildi. Emma barlyklara diňe salgyt gullugynyň işgärleri däl, eýsem ýangyn howpsuzlygy işgärleri hem gatnaşýar. Olar awtomobil ustahanalaryny, awtoýolgalarda we dükanlarda howpsuzlyk çäreleriniň görülip görülmänligini barlaýarlar. Yangyn söndürjüleriň sözlerine görä geçen aý Daşoğul şäherini awtohyzmat binalarynyň ona golaýyna yangyn nöräpdir. Awtolog şaýlaryny satýan 2 dukan bolsa ýanypdyr. Häzir Daşoğul şäherine awtomobillere tehnik hyzmat edýän maşin ýuglayan ýa-da awtomobil şaýlaryny satýan dükanlaryň birini hem tapyp bolanok. Olaryň ähli täpik işlemýär. Bu hem olaryň hyzmatyndan peýdalanýan adamlar hem bu ustahanalaryň arkasyndan maşgal ekleýän adamlar üçin kötençlik diýip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Barlyk geçirmek üçin ustahanalar, dükanlar hökman ýapmaly alahyryn. Bu iş adamlaryň zerurlyklaryna, iş aladasyna ziyan bermän hem edip bolardy diýip şu aralykda awtolog hem tapyp usta bollap ýören Daşoğully sürüjüleriň bir Azatlygyň çeşmesini aýtdy. Türkmenistanyň hususy awtohyzmatlar we awtoýolgalar geçen ýylyň apreline çenli görnüşinden salgyt töleglerini nähili töleýänligini, ulanýan soň nireden we nähili wakadan alýanlygyna garamazdan arkaýyn işlediler. Emma yerli çeşmeler olaryň hem işe häkimetler bilen arada kynçylygynyň bolanlygyny, ýöne prezidentiň tankydyna çenli ol problemlaryň häkimetler bilen özara ýa ikiçäk düşünşmek esasynda çözülenligini aýdýarlar. 2017-nji ýylyň 24 aprelinde geçirilen hökümet maslahatynda prezident İçeri İşler Ministrliginiň düdümlerini dünýäniň öňde barjy iş tejribeleriniň ornaşdyrylýanlygyny belläp, paýtagtda we onuň töwereklaryny awtologlara hyzmat edýän kärhanalaryň bikanun hereketlerine ünsüçekdi. Şonu berdim Hömmedow agy suwunyň hem bikanun ulanylýanlygyny tasdik etdi. Bu tankytdan soň ýurtda müňlerçe awtoservis we awtoýolga kärhanasy ýapyldy. Olaryň haçan işläp başlajakdygy aýdylmady. Emma Daşoğuldaky ýagdaýdan çen tutulsa, olal iş togtadylan kärhanalaryň köpüsi gaýtadan açylypdyr ýa täze ustahanalar, awtoýolgalar döräpdir. Şol wagtda da salgyt tölenmezligi, ýagny kanun esasynda işleýän we kadaly salgyt töleýän kärhanalaryň döredilmegi, bu urdaky açyk aýdymlyklaryň ýetmezligi prezidentiň berk tankydyna garamazdan problema bolup galýany meňzeýär. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurulşan Aşgabatly we Daşoğully telekeçiler bu ýerde meseleniň iş ýerini edinjek we saklajak bolýan adamlarda däl eýsem olara şeýle mümkinçilik bermeýän hemde wagtal barlyk geçirip kärhanalary ýapýan häkimetlerde degini sebäbi olaryň bu ýerden bähwit gözleýänligini aýdýarlar.